Gökbazardaky Dusýa palçy. Geldiňmi? Howwa geldim. Otur onda. Kofeňi içip bolan bolsaň stakanyňy ber onda. Mene. Makata. Nime boldy saglykmy? Isat bolan ýok çaýnyň tekini öçürgen az geremen. Mhm. Öňki ýigidiň adynda A B C E F K L M N H H M Ş N K G Z harplary barmy? Alfawitdäki hemme harplara aýdyp çykdyňyza. Owa bar. Nimeýe soradyňyz? Hmm. Obratny gelä diýsine o beçe. Öldi o. Düşüne gelä düşüne. Aha. Sen bir krupny işe garaş otupsan-da? Ýok, hiç kaka işe garaşam ýok. Garaşaň ýokmy? Türkden kargoýa zadam garaşaň ýokmy? Ýok, kargoýa hem garaşam ýok. Interesno bir düşünekan Türküstanda. Oo, seniň üstünde ketde göz bar. Kanakan göz, kimin gözi? Ýok, kanakan göz emes, ine bölündäki asyk duran ýaman kreslo eken. Nirden aldyň? Hä, bumy? Men muny türkden aldym. Oo, ine, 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 ine. Seniň öýüňde bir 70 ýaşynda bir Mama bar sen her gün dualydyr. Apa men internatskiý meniň mamam ýok. Hä ýokmy ona Kanada? Hä. Ýakynda seniň bagtyň açylady. Hü. Kanakan bagt men ere diýen ikide beçem bara meniň. E men düşünmedim. Sen buraya nimeýe geldiň? Munda edilsem onda edilsen onda edilsem munda edilsen. Seniň jüzüniň şundam ýagşy eken nimeýe geldiň sen bure? Bizler erteň podrugalarym bilen çöle gitjek kömelek çöpleme. Şoňa erteň ýagyş ýagamy ýagmadymy şony soramaýa gelen. Şony öňräk sorasaň bolady ýa menem iki sagatdan bäri gepläp oturypman. Prognoz pogodany aýdym men saňa dur. Hä-da. Apa aýdyp oturmaň erteň at münýän biz erteň hoja kenepsiýa gidotmyz. Seniň agzyň.